Inşirah süresi. Inşirah süresi Mekke'de inen sürelerden bolup 38 ayetden ibaretdir. Sürenin adı ilkinci ayette agdylýan ve yarılmak manysini anladýan Inşirah sözünden alınandır. Bu sürede Allah Taala'nın Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ın gorsagyny ýaryp, gaty jogapkärçilik iş bolan peygamberligiň we wahynyň agyrlygynyň Allah'nyň ýardamy bilen ýeňledilenligi barada aýdylýar. Rahman we Rahim bolan Allah'nyň ady bilen. Eýsem biz seniň gorsagyny ýaryp, kalbyňa giňlik bermedikmi? Eýsem seniň biýligiň bükýän ol agyr ýüküňi senden aýyrmadykmy? Eýsem seniň adyňy, şanyňy beýgetmedikmi? Elbetde, her bir kynçylykdan soň kynçylygyň ýanynda ýeňillik bardyr. Taýyk, her kynçylykdan soň türkmen bir ýeňillik bardyr. Eger bir işi gutarsaň, derrew Allah'nyň radyçylygyny gadanmak üçin başgasyna başla. Sen ýalňyz Perwerdigaryňa tarap ýönel.